Sonra iki tarapdan resmi namalara gol çekmekde barat bolly. Gol çekilen resmi namalarına atarna Türkmen Himmet Devlet Konserni bilen Japoniýanyň Kawasaki, Türkiýanyň Renaissance hemde Japoniýanyň Itochi Corporation kompaniýalary toparlaryň arasynda Türkmenistanyň Ahar vilayetinde gazyň benzin öndürýän ikinji zawodyň taslamatyny düzmek, üpçün etmek we dolu gurup tapşyrmak boýunça hyzmatdaşlyk etmek hakynda çarşywaly alalaşyk. Türkmen Himmet Devlet Konserni bilen Japoniýanyň Mitsubishi Industries, Türkiýanyň GAP İnşaat hemde Japoniýanyň Mitsubishi Corporation kompaniýalary toparlaryň arasynda Türkmenistanyň Balkan vilayetiniň gynly owasynda kuwatlygy ýylda 1.155.000 tonna karbamid önümçük zawodynyň taslamatyny düzmek, üpçün etmek we dolu gurup tapşyrmak boýunça hyzmatdaşlyk etmek hakynda çarşywaly alalaşyk. Türkmen Himmet Devlet Konserni bilen Japoniýanyň Toyo, Türkiýanyň Renaissance kompaniýalary toparlaryň arasynda Türkmenistanyň gynlydaky polimer zawodyny düýpli awatlamak boýunça hyzmatdaşlyk etmek hakynda çarşywaly alalaşyk. Türkmen Himmet Devlet Konserni bilen Japoniýanyň Kawasaki kompaniýasynyň arasynda 0224 belgili çarşywaly şertnama goşmaça alalaşyk. Türkmenistanyň Energetika Ministrligi bilen Japoniýanyň Sumitomo kompaniýasynyň arasynda açyk dolanjykdaky elektrik stansiýalaryny utgoşukly dolanjyk işine geçirmek taslamalary boýunça hyzmatdaşlyk etmek hakynda çarşywaly alalaşyk. Türkmenistanyň Energetika Ministrligi bilen Japoniýanyň Muro Systems Corporation kompaniýasynyň arasynda öýdara düşüşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaş şeýlerin gurulşy boýunça döwlet komiteti bilen Japoniýanyň Sumitomo kompaniýasynyň arasynda öýdara düşüşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Engineer Tehnologiýalar Universiteti bilen Japoniýanyň Tokyo Boyaki Ltd kompaniýasynyň arasynda öýdara düşüşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Engineer Tehnologiýalar Universiteti bilen Japoniýanyň Tokyo kompaniýasynyň arasynda öýdara düşüşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Suwgaçylygy baradaky döwlet komiteti bilen Japoniýanyň Kubota korporasiýasynyň arasynda öýdara düşüşmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň Daşky Urşagy goramak ministrligi bilen Çuwa Universitetiniň gözlegi we ösüş başlangyjynyň arasynda parnik gadlarynyň milli tanawyny kämilleşdirmek hemde Paris ulalaşygyna laýyklykda gatabat bermek boýunça mümkinçiligini ýokalandyrmak barada öýdara düşüşmek hakynda ähtnama. Şonuň ýaly Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky bilen Nippon Export we Maýy goýumy ätýaşanyş agentliginiň arasynda hyzmatdaşlyk hakynda ähtnama bar. Şeýlelikde ananşmak we öýdara bäxfitlik ýürelgeleri esatyna gurulýan iki tarapdan hyzmatdaşlygyň okgunly käfiýeti, gadanlan täze alalyjyklar hemde beýan edilen teklipleriň iş ýüzüne durumça geçirilmegi Türkmen-Japon hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde ösdürmäge ýardam berer. Japoniýa saparynyň maksatnamasyny tamamlap, hormatly prezidentimiz Tokyo'nyň Haneda halkara howa menziline geldi we birden watan zogrady.